Salam, hormatly vatandaşlar. Men sizin bilen yeni bir gezek Murat Gurbanow. Şuny 25 avgust hepdeniň 3-nji güni. Men şu gepleşimde Türkmenistanyňa gelen agyr habarlar boýunça sizin bilen gepleşek bolýan. Ine Türkmenistan döwleti dogly karantina geçdi. Häzir bir vilayatyň başga vilayatda öňüm geçmek kyndy bolýan. Häzir hiç geçiren oklar sebäbi koronavirusyň erkinç epidemiýasy hemme vilayatlara alyp gidip otyr. Bu koronavirus soňky ştamy, ýani Indian ştamy dowam edýär we ondan başga da Türkmenistanyň hökümeti ýalňyş hereketler edip gorunuş, ýani sistemasy, medisinasy, vaksinara urup adamlara şu keselleri mundan meter ýaýratdy. Gelin ine gelýän habarlar bilen gyzyklanyp görelim. Mysal üçin Däniw etrabynyň garaşsyzlyk şäherjiginde şu ýerde adamlar ýok bolýarlar. Diňe bir günne 40-45 adam ýok boldy. Şu geljek 2-3 güniň içinde, geçen 2-3 güniň içinde. Bir günde ýok bolan adamyň sany 45-a ýetdi. Bundan başga maşgalalar we 9 adamdan koronavirusyň keseli boýunça yaraman ýatyrlar, agyr ýagdaýda. Banýysalar doly. O ýerde lukmanlar eýýän günaýda getirmeň, biz halat edilemez ok. Sebäbi aparatlar, kislorodlar, ýani demalış aparatlar, kislorodlar we medikamentler ýeten ok. Biz ediljek zadymyz ýok diýip boyun alýarlar. O diýmek, Türkmenistanyň medisina gorunuş sistemasy öňüm çökün, ýöne doly ýykyldy. Şol koronavirus keseli gelenine bular hiç adetini atma. Bular boyun alýar. Ine bir tanışlykman gurrun berýär. Etraplarda koronavirus şeýle bir ýaýrady bolýan, bir tiz kömegim edilemez ok. Diňe maşgalar aýdýar, özüňiz görüň ýagdaýlaryny. Ine şolar aýdýar göni lukmanlar, çäjüň infeksionny banýysan lukmanlary. Bizim wraçlarymyz, bizim lukmanlarymyz, ýani güýç lukmanlarymyz Russiýada, Gazagstanda, Kyrgyzstanda, Somalida çelli bir topar döwletlerde işleýärler. Şonuň birini getirdim. Bizim professorlarymyzdan, 10 san professorlarymyzdan güýçlü bolar diýip aýdýarlar. Şolar gelen ýagdaýyna bizim gorunuş sistemamyz, ýani medisin gorunuş sistemasy galar we adamlara kömek berler. Ýöne meniň pikirimçe, diňe ollan bu medisina gorunuş sistemasy Türkmenistanyň ýykylanyň iň esasy sebäbi ol doly we dogry dolunduryp bilmedi. İkinci şöyle çıkarılan çıktıcılar ýani büdjeden pullary yerlikli we ýetenok we yerlikli ýere barmaly ýerlerine. Şonuň üçin ol Türkmenistanyň büdjedi bir Berdimuhammedowyň jübüsine döwündi. Ol pullary nira dağıda 80% büdjeden diňe şoň guruş biznesine gidýär. Galany ölse ölköşün diýip ýani gezip ýör. Ferden özüňiz Berdimuhammedow Türkmenistanyň 60% halkyny daşyna gowdy. Mejbur etdi gitmäne. Şolar gitdiler, öz ýani garyndaşlaryny, dogan garyndaşlaryny saklamak üçin işläp pul geçirýärler. Şo galan 40% halkyň içinde diýmedim diýende şu 100%-nyň 10% hökümet edarlarynda işleýärler. Ministrler, ýani pudoklaryň ministrlikleri, hökümet edarlar, şäheriň häkimleriň ýani gurummalary, edaralary şöyle işleýär. Diýmek, galan 30% halky Türkmenistanyň döwleti, Türkmenistanyň ýolbaşçy ýerine ýetiriji hökümetiň ýolbaşçy Berdimuhammedow ekler bilen ok. Ne iş berýär, ne hal maddi ýagdaýyna teredýär, ne de medisina tarapdan şolary ýani saglyklanyp berjä edýär. Bulary günden göni epidemiýa garşy ýekölni goýdy. Yani şu ýaly betbakçylyklar gidip dur. Bul diňe Lewap vilayatyna däl, hemme Marin, Aşgabatyň, Daşowyň etraplaryna şeýle ýagdaý. Ola aýtada Mari, Aşgabat, ýani Ahal vilayaty. Ahal vilayatyny alyp görelim. Şu ýerde Polimex'in bir köýüne bazasy bar, Polimex firmanyň köýüne bazasynda bul karantin etdiler. Uly bir ýerleri ýani ýapyp şoýa karantin etdiler. O ýerdäki karantina goýulan adamlar dolup indi banýysalar bar, banýysalarda ýer ýok. Banýysadaky lukmanlar gönaýda getirmeň.
kömek etbilemdi. Ne aparatlar var, ne dermanlar var. Siz özüňiziň öz ýagdaýyňyzy görün. Vaktsina nähili edilýän men öňküde gaýtyp geçdim. Jügüne salyp, ýani vaksinany getirip urup, onan ýani haladinliklaryna goýup gidýärler. Inneki maşgalan başga bir şeýine gelende, ýerti ýa bir hepdeden ýene 3 hepdeden dolanyp, şu edilmedik adamlara birinji ukolny ýani edip. Birinji ukol ol bir ýani koronawirusyň, ölüm koronawirusyň ýani görnüşi. Eýem şolam awy bolup bir kunny haladinlikde saklanyp, awy bolup, ýani şoň saklanyş şertlerini yerine yetirilmän üçin şolar awy adamlar zehir hükmüne ýani tanjym edip urulýar. Şol adamlar derrew allergiýa batýarlar, olaň ýani bedenleri ýa-da dem alyş ýagdaýlary kynalýar we şolara kömek gerek. Şu kömekleri berip bilmän soň adamlar ölküp ýetýär. Ine soňky düýün dime öýlenden soň Çeýjüň infeksion bolnisasyna 28 adam geldi koronavirus. Şu ýaly maglumatlar gelip dur. Bu statistikasy bar, gizlenip saklanýar. Türkmenistanyň hökümeti hemme ýurda aýda koronavirus ýok, boýnalanok, ýöne içinde boýnalýar, ýagdaýyň kynlagy. Bu Berli Muhammedow şu ýaly kyn krizis ýagdaýlary çözüp bilmän soň tersini işleýär. Muň ýegenleri ýygylan paxtany Özbekistana satýarlar. Özbekistana satılan paxtadan çivit ýagy we beýleki sabun we beýleki önümler ýasap Özbekistan eksporta satýar. Ýegenler pulunu alyp ýani öz biznesini ulanydyrýarlar. Paxtadan gelen ýani şulho we beýleki zat önümleri bular diňe öz towuk sygyr fermalaryny getirip onu da etleri öndürip ol etleri hem eksporta satýarlar. Türkmenistanyň içine hiç sat gelen yok. Türkmenistanyň içiniň halkynyň aladatını edýän ýok. Türkmenistanyň prezidenti milli lider, milli haramzada. Başgaça aýdyp bolanok. Ýa muň edýän ädimleri diňe halky gyrmak bilen. Şonuň üçin ine biz bir zada düşünmeli. Bizi hiç kim halat etmez, diňe biz özümüz halat edämiz. Biz ýene Türkmenistanyň medisina gorunç sistemasyna gaýtyp gelelim. Şol sistemada berilýän pullar ýeterlik däl. Ol gurulan bolnisalar, bir gerek üçin edilen bolnisalar ol bir zat. Ýöne şolarda, şo ýerde adamlar şu aparatlarda işlemeni öwretmek, lukmanyň professionalizm ýagdaýlaryny ulatmak, ýani professionalizm tejribelerini ulatmak, tejribelerini uly ýani simpoziumlara, uly bolnisalara iýerip şo ýerde öwretmek ýani sistemasy ýok. Mundan başga olara medikamentler gelmän soň bular halktan medikamentler dilýärler. Kim getirse gutulýar, kim getirmese de ölküp ýetýär. Bunun agryýadaydy. O ýere inni institutda okan, medisinski institutda para bilen okan oglanlar, gyzlar gelip başlady. Bular para alyp, ýani dowam edýärler. Şol epidemiýaň öňünde uly bir komissiýa döredip, uly bir gruppa her vilayatda bir 3-4 tan professoryň esatyna ýöýte medisina gruppaları döredip, şonu ýeňmeseler, şol sistema, şol koronavirusy ýeňip bilmeýär. Türkmenistan prezidenti näme diýär? Baýuş tehnologiýany ulanýar, gorun. Ol kelletini ýani çäge sokýarda, şol gelýän tolkun geçip gider, ay öljek bolar, galar. Şo hemme zat torunun kelletini çägeden çykaryp, ýani döwlet dolandyrmana dowam eder. Ine şol ýaly köşkün içinde gizlenip, geraýyn urup, haçanla hemme zatlar bu torun soň konserde ýa bir çäre çykyp, lenta kesip, öz gulçuk biznesini dowam eder. Bu adam bizim döwletimizi, bizim halkymyzy reformalar geçirip, halkymyzyň maddi ýagdaýyny gowlaşdyryp, öňe çykan adam däl. Öňe Türkmenistany, türkmen halkyna akçyk adam däl. Müsürüm, soňky 3 ýyllyk bolup geçýän zatlar, galana aýdamok. Şol halka karşı näme etmeli bolsa edibildi. Halka bir zat bir kömek etjek bolup, bir ädim edilmeli. Bundan beter näme gerek? Bu günnem halkyň ýagdaýy kynlaşýar. Bu bolsa mundan beter halky gysçyk bolýar. Öz repressiwni aparatlaryny güýçledip, ýani emhemen gulluklarını güýçledip, olaň aýlyklaryny galdyryp, halky mundan beter gysyrjak bolýar. Emhemeni gysýa, erwedi işleýäňiz diýip, adamlar tutaňdyk diýip. Bular näme diýär?
Köçede duran gayışnikleri yani tutup lukmanları parda tutup bunu basýarlar. Olary basarsan täze gelýär. Yine de şu sistema işläp durur. Bunu düýpül çalışmaly. Näme çalışmaly? Düýpül çalışmaly diýende her puwdoň, mysal üçin medisina gornuş sistemanyň puwdoňyny duşy sistemasyny çalışmaly. O ýere finansiýasyny açmaly, diýmek pullary geçirmeli o ýa, aýlyklaryny köpeltmeli, olaryň tejribelerini ulatmaly, o ýeriň medisina ýa-ni medikamentleri üçünçülüğünü doly üçin etmeli. Şu zatlary çözmese ýene korrupsiýa ýene şu zatlar. Ya da ýol uly kontrol edýän gullugyny. Olaryň aýlyklaryny galdyrmadan, sistemanyň içindäki sistemany çalışmadan, o ýerde повышение kvalifikatsiýa etmeden, o ýerde kanunlary olary düşündirip, olaryň adamlara kanunlary düşündirip, ýa-ni başlamasa, o sistema çalışılmasa hiç de düzelmiyor. Şu birden okuduğun daşına aylanıp dur. Bütün dünyanın devletleri ömür edip dur. Bizim şu birden okuduğun daşına aylanıp kâ vakt katıyla 500 yıl iyide gidiyor. Kâ bir sonra olurdu. Biz ömür edemde o. Biz din iyide gidiyor. Yine şu reali yadaylar Türkmenistan'a bol geçip dur. Şunun için biz dine bize bağlı Türkmenistan'daki üç küçükler. Başka adım bağlı. Misal için biz öňüm aýdyp gelýärdik, sentýabryň 13-nü, sentýabryň 31-ne çelli New Yorkda 48-nji sessiýa bolup geçecek. Adam hukugyny gowramak boýunça. Onuň 48-nji sessiýasy. Ine şu ýerde opozisiýa wekilleri, ýagny DVT wekilleri, aktivistler, DÖJ we beýleki opozisiýonlar barıp şu ýerde bütün dünýä ýanlatyrjak bolýar Türkmenistan problemlaryny. Ine şu problema studentlara moşulmaly bolýarlar. Öz ýa-ni goşuljakdygyny aýtdylar. Onun inatasy ilmi şolar goşdurýarlar. Ölseňizem YouTube'a çykman, oturuň diýen bolsalar, inni olaryň betbaçylyga baryp, inni düşündiler. Öz çaglaryny aýtdylar. Barın niye barmaly bolsa, barın da aýdyň Türkmenistany ölüp ýatyrdy. Ine şu studentlaram şu ýa-ni proteste goşmaýarlar. Onun vekili Türkmenistan'a gelip Türkmen halkyna, Türkmen ýa-ni hökümete aýdýa, şul problemlaryny gaty çalt ýagdaýda çözüň ýa-da bütün dünýä ýanglantyryň, dünýä kömek eder diýse, bular tersine ýa-ni Yalan Vatan programmasyna tersine propaganda döredip, ine bizi oň gollýa, biz oňdan işleýäs, ine belläp geçýär bizim gowy işleýänimizi diýip aýdýa. Hakykatdan bolsa onuň vekili bulara aýdýa. Katastrofa Türkmenistan için. Siz niye eltiniz Türkmen halkını ve Türkmenistan'ı? Ne yapıp şey diýeni deyip bular tamkid edip bütün dünya ýerinde otyr onun vekili şöyle. Türkmen ýa-ni propagandasy Hramovdan başlap tersine halka arlap uğlatmak tehnologiýasyny ýa-ni ýene öňe sürýär. Ine şu ýaly Türkmenistan'daky agyr ýagdaýlar geçip dur. Türkmenistan'a bir zat öndürläse ya bir zat çykaýsa hemmesi eksporta gidýär. Türkmen halkyna diňe ýa-ni azajyk subsidiýa diýär, ýa-ni hökümetiň üstünden tölenýän az harytlar bar ýa. Bazılar yapıldy. Bazılar inni içinde gizlin satýarlar. Kommersantlar. Olar mecbur. Olar günakarlap bolmaýar. Olar aýdýar biz ýa-ni hop alýar, hopun aslında tutulup bilýär. Tutulsa ziyatka vermeli. Para vermeli. Şoň üçin biz ýa-ni harytlarymyzyň bahalaryny galdyrýar. Başgaça ýol ýok. Sebebi dastavkasynam edýär. Oňa da pul tölenýär diýip, ýa-ni bu harytlaryň bahalaryny galdyrýar. Dastavka harytlaryny. Adamlar mecbur almaly. Başga ýol ýok. Vilayetler ýapak karantin polny Türkmenistan için. Ýagdaýlar kynlaşýar. Men bir berjek maslahatym, egerde maşalaňyzda karantinden biri yaramasa, birinci bilen şonu bir tamda izolasiýa. Onu izolasiýa edenizde, ýa-ni nanyny, çöregini, naharyny gapa eltip goýun, oňa kontaktda girme. Onun komdyny, ýa-ni howa çykaran şol adamy şoň komdyna girenizde maska, erinizde ýa-ni perçatka alyp giyip, şonu ýuwun, dezinfeksiýa edin. Şoň ýa-ni ýatýan tamyny. Günde 2-3 kadar dezinfeksiýa edin. Onlar şoň keseli beýleki tamlary ýaramaz da size ýaramaz. Öýüňiziň içini dezinfeksiýa edip durun. Her gün 2-3 kadar ýa-ni paraşoklap ýupduruň. Ýürüýte ýa-ni produit diýilýär-de, kimiki ýa-ni
önümler bilen ýuwup durun için dezinfeksiýalan. Başga sedi gorap biljek ýok. Türkmenistanyň milli haramzada lideri ol diňe özüni gorumak bilen we diňe öz garnaşlary bilen. Şoň üçin hormatly watandaşlar, häzir Türkmenistanyna gaty erkinç koronawirusyň ýagdaýy gidip dur. Epidemiýa ýaýrak gidip dur. Onu hükman yani her adam şu kesilden geçmeli bolýan sebebi bizim gorunmuş yani medisina sistemimiz düýünden işlenok. Ýatyr beýlek pudoklar yani. Şoň üçin bizim diňe bir variantymyz galýa öz-özümizi kesilden gutulmak. Lukmanlar wa öz tanış bilişimiz bolsa ýüllerinde şolardan konsultasiýa almak. Şu ýerde Türkmenistan hökümeti näme etmeli? İýiden agşam açyldy. Öz programmalaryna nähili birinji ädimler etmeli yaraman ýagdaýynda özüň gorar ýaly. İkinji şul kesel beýleki maşgalan ýa-da wekillerine geçmeli ýaly näme etmeli? Öýdäki maşgalan içindäki ýa-da sanepidemik ýa-da çäreler näil görülmeli diýip şolary düşündirmeli günde. Köçeleri ýuwup durmaly. Köçelerde ýa-da adamlar geçip dursa temperaturyny barlap kim eger yaramasa onu aýratyn karantina goýmaly. Öýlerine yani karantina goýdurmaly. Olar düşündürüş geçirmeli. Şu da atları edilmeli. O diňe medisina yani işlerde hökümetiň işi var. Ýüýte kabinet ministrinde komissiýa döredilmeli. Şu komissiýa yani her welaýatlaryň günne swotkotyny alyp akşam bütün halka ýaýratmaly. Şu Lewap welaýatyna şunça adam kesildi, şunça adam öldü. Yani epidemiýa gidip dur, hormatly adamlar köçe çykmaň, öýleriňizde oturun. Karantinda bolun, siz çıkanyňyzda ýa-ni epidemiýa mundan beýnak ýaýrýar. Muny etmän tersine bular bankomatda problemler düzedip, ýa-ni pullaryň problematyny, haritlaryň problematyny düredip adamlary ýene-de epidemiýa garşy gider ýaly. Mysal üçin, bankomatlarda oçuklar hälem gidip dur. Şo ýerde ýakalaşýarlar, taşynyň çekip gyrylşýan adamlar, kontakt gidip dur. O ýerde adamlar, baran adamlar keseller, öz maşgalatyna, yani şu keseli geçirip, öz maşgalatyna başga ýerlere barıp, o keseller ýaýrak gidip dur. Şu hatları öňüne almak üçin ýüzde komissiýa döredilmeli. Şo ýerde adamlar pul almaýan bolsa, şo meselelerini çözmeli. Adamlar, yani her bankomatdan pul alar ýaly, pulun meselelerini çözmeli. Bir topar meseleler var, iýdigidir çözülmeli meseleleri Türkmenistanyň prezidenti ukypsy bolan soň çözülen. Bu adam öz köşkünni giraýyn urip, şol haçan koronavirus guturar diýip we newit we gaýan bahalar haçan galar diýip, haçan men öz guruluş biznesimi gowy diýip alyp baran diýip pikir edip, muzikantlary üýşürip, saat çalyp şöyle garaşyp otyr. Bundan bize kömek ýok. Mara baranna akşam marty daňda da ýyzyna aýtdy. Şo ýerde adamlar köçe çykartman, adamlar öýüni polisiýaň emhemin üstüne çıkartman şöyle gizlenip yankı bolup gaýtdy. Adamlaryň gahlary gitip başlady. Adamlar eýem hemme da taýar. Mar welaýat, Lewap welaýat gönaýýarlar adamlar. Biz tohum bilen gyrjak diýär şu Berdimuhammedow. Biz hiç kim goýjak gelýär. Şu gözläp ýördi. Tap bilsek bolýar. Ýegeni boljam, dogany boljam. Tap bilsek gyrjak diýär, öldürjek. Özüme öldürjek, öldürjek. O näme alamaty? O diýmek, haçanla sen bir halka konstitusiýaň esasyna köçe çykyp ýa hekimiň öňüne çykyp öz dertlerini aýtmana mümkinçilik bermesen, onu o halkyň diňe bir variant galýar. Birini öldürmek, ýa-ni günäkar adamlar tapyp öldürmek we ýagdaýlaryny düzeltmek. Onu haos diýilýär. Men öňüme aýdyp gelýär. Türkmenistan birinji adam ýolbaşçy, Türkmenistan ýolbaşçy, Türkmenistan meclisi erwet siýasat alyp baran soň Türkmenistanyň siýasaty ekonomikan çöküldi. Iqtisadyat ýykyldy. Iqtisadyat ýykylan soň, Türkmenistanyň iqtisadyaty ýykylan soň sosial ýagdaýlar has ýykyldy. Adamyň hal maddi ýagdaýlary peselip düýünden ýykyldy. O $10 ýaşap bolmak Türkmenistanda. $10 hiç ýerde de ýaşap bolmak. Konvertasiýa ýykyldy, iqtisadyat ýykylsa, hal maddi ýagdaý halkyň ýykyldy. O zatlar ýykylan soň hökman suratda pul bolman soň, ýa-ni tehnologik pudoklar ýykylýar da tehnologik katastrofalar başlaýar.
Teknologik katastrofalar başlap ýürep başlan soň hükman izinna ýa-ni patsipoçki diýen şäherler ortalar ekologik katastrofalar başlaýar. Ine gidip dur. Epidemiya, ekologik katastrofalar güýj alyp başlaýar. Ine şol atlaryň bolansoň halk hawosy ýer. Biz häzir hawosda, Türkmenistanyň içinde halky hawosda. Näme etjegini bilen ok, nähil günni görjekini bilen ok, nähil özüni eklejegini bilen ok hawosy ýerdi. Inni biz gradan uruşunyň birinji ýa-ni ädimine dur. Başlana bermeli. Şoň üçin dewlete topury, demokratik geňeşiň opozisiýonçylary sede her wagt aýdýandyr. Biz gaty şart ýagdaýda hemmämiz agly bir bolup turup, şul Berdi Muhammedowy aýryp, bir adam üçin gurulan sistemany çalışmaly. Biz açyk saýlawlary geçirmeli, gaty şart. Biz Türkmenistanyň ykdysadyny galdyrmak üçin gaty şart ýagdaýda güýçli hemme pudoklarda reformlary halk bolup geçirmeli. Diňe bir adam bir toparda halk bolup geçirmeli. Biz adat metbuat etmeli. Biz serketleri açıp beýleki döwletleri ýaly argatnaşyk açmaly. Valyutalar ýaly. Biz bir topar özgöçlükler etmeli. Hemme pudoklaryň içinde, jemgyýetiň içinde bilimler bermeli halkymyza. Biz halkymyzyň hal maddi ýagdaýyny gowlaşdyrmaly. Biz gaty şart ýagdaýda Türkmenistany katastrofadan çykaryp dogry ýola gitmeli. Ine onuň üçin şuları etmek üçin bize bir zat ýeten. Agdyrlyk, ikinji öz-özümize ynanmak. Biz öz-özümize ynanmak. Haçanda biz öz-özümize ynanyp başlasak, bizim mesele çözüp bilýänimizi gözümüz yetip başlasak, onda biz bir günne bir rejim aýryp Türkmenistan başga ýoluna gidip başlar. Günne siz ütköşükler görüp ýöräsiňiz. Günne biňet başlarsyňız. Türkmenistanyň ötüşini, Maşgalanyň ötüşini, hemme zadyň gowuluş diýäni görüp başlar. Anam. Şoň üçin men her wagtym diýän, bizim ykbalymyz diňe biziň elimizde. Berdi Muhammedow ýa onuň ýanyna parholuň elinde däl. Şoň üçin beýik türkmen halkyny diňe sag bolun.